Täzeliklerden habersız kalma, bizi ağda ol. Täzeliklerden habersız kalma, bizi ağda ol. Hemejäňize salam, ben Altın. Ak Kepter stüdyosunda habersız kalmanın 263. bölümüne hoş geldiniz. Dostlar, täzeliklere iyileşimiz Döwletjan Ýagşymyradow bilen başlaýar. Berekella Döwletjan yine ýaşyl tuğumuzy belentde parlatdy. Gutlaýas ýeňişiň bilen buýsanýas, begenýäs. Onda näme dostlar, like goýanmasaňyz, menem täzeliklere başlaýan. Klip täzeliklerine Aýda Ýözdüň bilen başlaýar. Hakykat. Anı durmuşum acısın al bana sütüsü gelsin. Olmaz bar gücümü versen. Yatın çıkarıp bulur mu şeysin? Azıcık zangetçi koyalım dinlesin. Indiki klipimiz Täze Ýüzbek Karviladan gideli. Gideli, hiç kimim yok yerine. Bize yat bu yerler, bize yat bu yerler. Yor gideli, elime koyurma, elimin yerli sayma. Ural Yusupov köne stilla prikolca klip hödürläpdir. Ural ağa murt gowy gelişipdir. Kepim bolma seni her gün görmesem. Gel söyüşelim yadadım köymekten. Sensizlikten sarı köy. Söhbet Bayramov soňky wagt iýizne täzelik hödürleýär. Bana bu dünyadan yakın adam sen. Elimden tapmadın sana bolundun. Senden üçügen dünyadan yakın adam sen. Sen bilen yine yaşayan beni. Bahtiyar Allaberenow'dan yine täzece klip Güýjüm ýetenok. Gücüm yeten o, yar men seni unutmana. Gücüm yeten o, yılmaş yılmaş kavuşmana. Gönlüm yeten o, başarsam ödedim. Inni Elyas Guganyň sorawyny, geçen sorawyny ilkinji bolup kim bildi we täze sorawyny näme gelin görelim. Assalamu alaikum mediatymy hemmäňizi hoş gördük. Geçen sapar berilen sorawyň jogabyny Mekan Durdiýew 77 diýen agzamyz ilkinji bolup dogry jogap ýazmak başardy. Mekan bayramy üçin men bilen Instagramda habarlaşyp bilersiň. Inni ýene-de bir täze sorak dostlar, sorak şeýle. Şadöwüň Aman Aman diýen aýdymyny täze klip çykdy. Şol klipiň lokasiýasy, ýagny düşürilen ýeri nirede ýerleşýär? Kim şu soragyň dogry jogabyny, ýagny anyk ýerini birinji bolup kommentariýada dogry jogap ýazmak başarsa, hemişe kiýaly meniň adymdan 100 manat. Onda näme? Hemmäňize üstünlük, sag bolun. Empoş täzeligine Mehri Piruliýew bilen başlaýar. Ýazylyp soň sen maňlaýmy? Yine nanna, hon gözler yine canan ya. Yine nanna, yazılıpsın sen maňlaýma. Yine bir empoş täzeligi Mekan Ataýew'dan Köýdüren ýarym. Köydürün yanım, köydürün yanım. Yalan sözler bilen yanırın yarım. Köydürün yanım, köydürün yanım. Yalan sözler bilen yanıran yarım. Empoş täzelikleriň soňky Maral Durdiýewden Zarym galy. Yüreğimi sana koyup qaytdım düzde zarım galy. Umidimi ele soryp namus bile arım galy. Bize aldaman. Instagram täzeliklerine Azat Session ýaz aýdymyny Kurultay Aýdym platformy paýlaşypdyr. Berekella buýsanýas. Yüreğime yap bolup gelin şirin zat bolup gelsen azeri. Yine bir Instagram täzeligi Iska Muslimdan.
Ene görýän mi diýdi, senin olýan diýdi. Dostlaryň kän hemmesine anan ýan diýdi. Şat günüň geler, şat bolar hemmesi. Ýöne qyn günne ýeke kösenýän diýdi. Söz berenlere mö sözüne degmese, buloňam hakyky ýüzleri. Inni gelýäs köňleri ýatlaşajymyzy espiter mesele däl. Meseleden Kulağını aç Ağzını yum Gözünü aç Gönü maşinini yum Eski the beat Kızıları bu Maşinin köçelerde Yine bir köňleri ýatlaly Kare Kakajan Recepow'dan Vot Ana. Inni gelýär tesirleri okumaly şarjymyzda ilkinji tesir ýazyp baýrak gazanan dostumyz Mekan Durdiýew. Tölemä gepleş gatga bolupdyr. Diňe täzelikler bilen dowam. Köp sag bolun. Bize Instagramdan ýazyp bilersiňiz. Inniki tesirimiz Guwanç. Altın taş altyny salam iň gowardylar size işiňizde üstünlük. Go gepleşker ýa-da gyzyklanyp görýäs. Media tamişgärlerine de köp sag bolsun, janlary sag bolsun. Udaç size ýazan tesiriňiz üçin köp minnetdar. Size de köp sag bolsun. Indiki tesirimiz ogul wagt. Hemme salam işiňizde üstünlük, bayramyňyz gutly bolsun. Gatty gowulypdyr. Hemme klipler, aýdymlar, hasam amaly çözýän aýdymlar çykarýar. Sesine saglyk, diňe öňe bagşylar, malades. Tesiriňiz üçin köp sag bolun. Amalya söz ýokdur. Inni gelýär soňky tesirimize Amirat Hudaýberdiýew. Salam Altyn we Media Tama. Altyn innikide gepleşiňizde modadan gaçmaýan Eldar Ahmedow we şagirdi diňe hiç çykarýan Söhbetçi Mafi şol sanly şow dünýäsiniň parlak ýyldyzy Ýaşy Goşunow birlikde gepleşe çağırsaňyz gaty bet bolar. Üçüň bir ýere jemläp bilseňiz like görilme sany boýunça meselesiz YouTube rekordyny döwýär. Olara beriljek ilkinji sorum Eldar bilen söhbetde haçan fit gelýän. Ýaşada müňden bir alt haçan çykýar diýseňiz çok mutlu olurduk. Sözümün soňunda Altyn özüňe gowja serer. Sen täk bize gerek, geçenki tesirlerime derek şu tesir okarsyňyz gerek. Gerek hemme zak gerek. Media tamada bolsa diňe üýtgeş, şow täzelik gerek. Däkedem desem tamam media tez wagtda 3 ýyldy jemläp 100 milyona yetsin. Yalan tesiriňiz üçin, yalan tesiriňiz üçin aýratyn sag bolun. Söhbetçi Mafi uje biz 3 edek çağırdyk. Geçip görüp bilersiňiz. Eldar Ahmedow nesip bolsa çağırar. Sizem Eldar Ahmedowyň özüne ýazyp bilersiňiz. Dostlar, şeýlelik bilen bölümimizi jemleýäs. Bu bölüm täzeliklerimiz azdy. Şonu da like goýmany, tesir ýazmany ýadymyzdan çykarmalar. Ona näme inniki bölümde görüşýänçek özüňize gowja serediň. Hoş, sag bolun. Ural Yusupow, ýa-da tanışlar. Yok, indi ýadyma düşdi. Çerlik wataýda. Çäsir. Men köýnäme odan elmerim. Maňa köýnäp gelişen oklarym. Daşyna gowlançyklara halady. Jüýümde ýaşaýar. Meseleden balla maşyna aşk. Meseleden. Batana. Sag bolsun aýdan, sag bolsun. Malades. Ne diýim joram. Bu toram çok bölümü. Sağ olaş. Ve sağ olaş. Manira var yani ben.